علت دیگر اشتباه غیر مقلدین در شناخت حق عدم فهمیدن عبارات کتابهای عربی و فارسی می باشد. به چند مورد دقت فرمایید. Ewelin barda dä musulman dogan sen bir erebini terjime etmeklikde iştiba etýärsiň, bu bir tarap ýa iki tarapdy dälä. Hemçinaniki eger sen ýadyňa düşse, şol bir gije ki men seň ýanyňa bardym gürrüň etmeklige Molla Esedulla Ekberi. Şo taýda-da men saňa aýtdym, enelekem o-da Şu juzweýi ki sen ştada özüň ýazypdyrsyň, Tenaguzat-y Diýubendiha ba Ebu Hanife. Müteessifane sizde bir edep görnenak. Ebu Hanife rahmetullahi aleýh diýirler, Ymam Şafii rahmetullahi aleýh diýirler. Şu burun bir edep, bir teeddüp bilen ulakalygyň hakyna barahym Ehli sünnet wel jemaatyň tertibine görä keplener. Emma görseň barahym dogan-oglan ýalak Ebu Hanife, Ebu Hanife, Ebu Hanife. Allah Teala size towfyk bersin. Ine lekem o-da. Şuň sefeý dosunda, şo gije men saňa şuny ýada berýetdim. Ştada ke gelipdir, we kede, şuparym kafir bolýar diýipdir Ymam Azam rahmetullahi aleý. Men kale innehu alel arş. Her kimiki Allaň arşyň üstünde diýip aýtsa, we la edri el arşu efis sema ew fil ard. Men bilmeýän arş asmandamy ýa ýerdemi, şul adam kafir bolýar diýipdir. Ine aleyküm şuň terjimesini göde. Weli men nemidanem ki der aseman est ýa der zemin. Hemçinin her kes bigûyed, Xudawend ber rûyê erş est, velî men nemîdanem ke der aseman est, der yerzemîn kafir mişewed. Hanî ke wede lefzê erebî nemî tu her kes bigûyed Xudawend ber rûyê erş est, we la edrî el arşu efis sema ew fil ard. Men bilmeýän arş asmanda my ýerdeligini bilemak diýip ete kafir bolýar diýip tu. Bu tada arş külden galypdyr, şu form terjime etdir wede. We hemçinin her kes bigûyed Xudawend ber rûyê erş est, Weli men nemidanem ki der asman asty ýa der zemin kafir mişewed. Gürrüň arşyň üstüne, arş asmandalygyna hiç kimiň şeki ýok, mutawatyryn sabyt, şol kafir bolýar diýip, ol indi Allatagala nirde, oň mähmesiň üstünde, inşallah ahyr ahyrdan, ki o bir agyrrak gürrüň inşallah men ony açyklap gürrüň bererin inşallah taala. Ondan.